Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mina gaşin uğradı. Mina gaşin uğradı. Arafat bilen Mekke-i Mukarremen arasında. Mekke-i Mukarreme'den çıkanca yerindeki bu mahallini Mekke-i Mukarreme deviptu diysen olacak. Kadim çıkıp birimi uğram olmuştuk. Gündoğur tarafa gaşin. Mina gaşin Perşembe günü. Perşembe günü Mina gaşin uğrattırlar. Oşa Mina'da bir çadır, bir kuppa form çadır tikip koyuptırlar. Hak Resulullah aleyhisselam şon eteğini dönüp oturur yani. Çadırda derdenmiş, ona da kızıl renk vuruluptur, taştan özlerinde kızıl çadır oturulmuş. İnni şonu gören sahabalan biri aydiyar. Ateytun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve fi kubbetin hamra min edem. Min ba'dım diye Veheb ibn Abdullah diyen bir adam Peygamberimizin yakirrağına bardım şu çadırın tövrüğüne diyor. Yakirrağına bardım Resulullah aleyhisselamın hadımlarının biri dehressiz gezmedik sahaba adamların hem mekşin yürüğüne mehbub sahaba belki Resulullah ve Allah Teala'nın mehbubi yürüğü yokumlu sahaba asmallarda kavuşu eştilen kıyamatta bütün azançılın ulusu olan Hazreti Bilal radıyallahu anh Peygamberimize dehret su eltti. Hazreti Bilal ibn Rabah Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın musafiratta ve Medine-i Münevvere'de azançısı. Takriben şu muğu Hazreti Bilal 55 yaşın tövrüğündemiş. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın azançısı. Kâbek çırmaşıp Kâbe'nin üstünde azan çeken adam. Yerin yüzünü avvalin azan çeken adam. Mekke-i Mukarreme'de yerin yüzünü avvalin azan çeken adamdı. Ve tek Kâbe'nin üstüne çıkıp azanını çeken adam. Beytül Mukaddes'e, Kudüs'e, Filistin'e avvalin azan çeken adam. Hazreti Bilal ibn Rabah radıyallahu anh 55 yaşın tövrüğümüş. Sonra Bilal kunnuk getirdi, legen getirdi, kersen Resulullah aleyhisselam dehret kıllı inni yankadam aytiya. Femin nazihin ve nail. Femin nazihin ve nail. Peygamberimiz aleyhisselam dehret kılanına mübarek katra katra damyan suni bir tofor sahabalar şonu yere kaçmaka alyadiler ve innamına çalyadiler teberrik deyip anırdaki sahabalar eli yetmeyenler mun innamından öl alıp innamlarını bedellerine çıkıp dururlarını ben gördüm diye. Femin nazihin bir tofora şu sıçrayanın yetiştiğinden alyadiler ve nail bir toforlarda sıçrap elini degenden degip alırdı. Bir elin bari getirdi, şun ölünden, şun ığıllı istedip, şun yüzünü ennamına çekkediler. Resulullah aleyhisselamın bedeninden, mübarek bedeninden dökülen su deyip. Ve ezzene Bilal radıyallahu anh فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا يمينا وشمالا. Ohum şu su her kim innamına çal valli o geçti. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın azançısı Hazreti Bilal azan çekti. Yan kadam aytiya azan çekti. Tuqa min gözüm Bilal'la di. Hayyâles salah, hayyâlel felah paranna. Hey anırsını hayyâles salah. Hayy ala salah, hayy ala felah deyip
şoň agzyny men gözläp dun kellesini aylardy hayyalus salade we hayyalul felahde Hazreti Bilal aylardy diye. Ohum bir nayza varmış, o da Necaşi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a sowgat etip iýeripdir. O nayzan birine Hazreti Resul-i Ekrem Hazreti Ali'ye verttir. Birini Hazreti Ömer'e verttir. Birini öz ýanyna saklaptır. Ayet namazlarda, ýaşy jirek musafirlarda Hazreti Bilal onu götürýänmiş. On bir ýerde namaz okuljak bolsa Peygamberimiziň öwüne şonu çomduryp goýýanmış. Te adam geçecek bolsa şo nayzan aňyrsyndan geçerýäli. Eştensiňiz ona ahullar sutra diýýär diýe. Sutra bir sütün ya bir zatçyk dikip goýmak geçecek adam namaz okuýanyň öwünden geçip bilmeýärdi. Emma bir zat dikip goýsaň aňyrragyndan geçämali bolýar. Şo dikilen zat bilen namaz okuýanyň arasyndan geçip bolmaýar. Bir toylarda, daşarlarda namaz okulsa imamyň öwüne bir zat goýulýandyr. Şo Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň sünneti şeriatyny görürüňiz. Imamyň öwüne goýulsa, beýleki adamlaryň öwüne goýmak gerek däl. Ondan üçin Imam Azam Ebu Hanife mezhep başymyzyň hukmyny Fiqh Hanafida bir yarım metr bolsa, şu dikilen zat bir barmak ýanjak dowry ýogýlygy bolsa bolar diýedi. Ve her hal Hazreti Bilal Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın öwünden ýürüýüpdi, şo nayzany çomduryp goýýanmış. On Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın dogry öwünni secde etjek ýerinden aňyrrakda bolýanmış. Ta bir adam zenana erkek geçecek bolsa aňyrrakdan geçerýäli. On namaz okuýanyň öwünden geçdigi bolmaýardy. Muhammed Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu taada öğlen okuydu, 2 rekat musafirda. İkinniğini okuydu 2 rekat, akşam namaz 3 rekat, yatsı namaz 2 rekat, cumhurun erti namazda okuydu. فَلَمَّا طَلَعَتِ الشَّمْسُ يَوْمَ الْجُمْعَةِ سَارُوا مِنْهَا إِلَى عَرَفَاتِ. Cumhuruni Qurban ayın 9'u 140.000 sahaba bilen Arafat meydanına gaşyn uğradı. Qurban ayın 9'u Qurbanlıktan bir gün öňçe Arafat meydanına gaşyn uğradylar. Hatta nazala fi qubbatin duribat hunaka lahu sallallahu aleyhi ve sellem, o taada bir çadır kurap goýupdyrlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu mahal Mescid-i Nemrah şu taadamış, şu takbarib hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam düşüp şu çadırın eteğine caylaşıptırlar. Om iki vaka şiice ağdaracak Arafat'ta bolacak gurründen om Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gün ağanna öýle namaz vakti bolanna mübarek 62. yaşının ahiri nahayi ötümlü wagzlary berýär ummatyna. Tamam tarihlerde sabit Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam hacını beýden wagzy diýip, ol wagz inşallah inniki hefte hytmatyňyza ýetiriler. Diyetine minip adamlaryň hemmesini öz töwregine çagyryp 150.000 sahabaň töwregi hutbeten beliga ötümlü açık wagzlary ummatyna aýdýar. İnşallah ol inniki hefte gelir. Emma şu taada 2 waka, biri şu Arafat'ta bir adam diyeden gaçyp jany çykýar, aýrylýar. Hunaka saqata rajulun minel muslimin an rahilatihi ve huve muhrim famata. فأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وسدر وكفنوه في ثوبيه لا تخمروا وجهه ولا رأسه فإنه يبعث ملبيا يوم القيامة. حديث صحيح. يا رسول الله diyesinden kaçıp boyun dövülüp ayrılışlı adam deyip getirttirler Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a. Peygamberimiz Aleyhisselam aydıptır, bu adam ihramın içine can verdi. Bana kefellecek bolup vermeň,
izarride dolanyan parçası bilen kefellen yüzünü kellesini örtmen diptir. Bir kıyamatta kabirden adamlar turup oğranına, şıl adam kabirden turanına ödüne hacda gezip beren yağlı olup lebbeyk Allahümme lebbeyk deyip turacak şıl adam diptir. Fe innehu yub'asu mulebbiyen yevmel kıyame. Kıyamatta her kim turanına hacca bar yani özü tilbiye aydip lebbeyk Allahümme lebbeyk ayıp turacak adamlardan işteyiptir. Bana adına nuru iman menen dünyadan geçmek diyeli. Bana adına atavabalamız ak iman menen gitmek diyeli. Bana adına atavabalamız iman baylığı bilen dünyadan geçmek diyeli. Bana adına husne hateme diyeliye. Allah'dan uli Müslümanın dileği bolmalı zattır. Allah'dan uli dileğimiz şu olmalıdır. Hudaya ak iman menen dünyadan ötöylü diyeyim. Uli Allah'dan dilemeli zatçıdır. Tamam Müslümanların ümmeti İslam'ın ulemalarının kitaplarına ba bir adam hacı gisti uli dilemeli zatı neyme? İman menen dünyadan geçseydi nip şon dilesin diye. Bir adam Medine-i Münevvere'ye Peygamberimiz Aleyhisselam'ın salamına varsa Resulullah'ını vesile edip Resulullah'dan kömek dilep de Allah'a aşin öwürlenine Hudayaş Muhammed Peygamber'den şefaat dileyen iman menen geçseyi nipşin dilesin diye. Fethül Kadir İbn Humam Fıkh Hanefi'de şu vurulmada. Mecmu'l Enhur Fıkh Hanefi'de şu vurulmada. İn olukon Müslümanın dilemen zadi onun bunun kefini tozayıp da Hudayın mehabbeti yürekten çıkıp bir iman dünyadan geçamayınıp Müslümanın korkusunda olmakta. Bar iştensiniz kan aydılanlar bir teberrük yeri olansan aydaylı şu hac meydanına şeytanı görüptürler bili omurlulu bili düğülü ikiplin patanmış şeytan. Bedbaht nem oldu sana diyellerine şeytan aydiptir. Şu Müslümanlar kol götürüp dua edivetiyle Hudaya bir iman menen dünyadan geçeyilip min bilim omurluya diptir. Zahmetim hiç oluya diptir. Böyle kol götürüp dua edivetiyle Hudaya iman nuru bilen dünyadan geçeyilip dua etiyele min bilim omurluya diptir. Bilim devliya diptir. Kemer şikan moluya diptir. Allah Teala hemmenizi iman baylığı bilen dünyanı verip iman nuru bilen dünyadan geçmek hemmenizi içerliğiniz bilen dost yarlığınız bilen iyiliğiniz bilen hemme Müslümanlara Allah nasip etsin. Yine iman nuru bilen bir dünyadan geçti. İmma izinden bulan vakıa. Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam gün ağıptır kov diyesi varmış diyen getirin deyiptir. Diyesine çıkıp vaaz aytacak mehrekede katıken 150 bin adam daha var heleyden erkekten sesi eşittirmekte kıyın odur Hazreti Bilal'i Mekke-i Mukarreme'de vurup yenecen adamın adını Umeyye diyiliye. Odur tede İslam ayaküstüne kalanına Hazreti Bilal'i vurup sürep bul kafir olayan adamı Umeyye diyeli. Ona Hazreti Bilal'ın özü öldürüye bir cengde. Ola tamam. Şon bir Rabi'a dip oğlu var. Rabi'a dip oğlu var. Rabi'a ibn Umeyye bir Müslüman moluptur. Öyle carçımıştık, sesi katılmıştık. Peygamberimiz Aleyhisselam şu merekan içinde ey Rabi'a ibn Umeyye gelmen diyamın eteğine dur deyiptir. Men neme aysam sen gıygırda carçıkta adamları eşittir deyiptir. Şu Rabi'a ibn Umeyye'nin gurrunu. Şu Rabi'a ibn Umeyye odur Hazreti Bilal'i vurup yencip sürüyen adamın oğlu ki müteessifane
şo wagt musulman bolup ýaşap, soňram imansyz kafir bolup dünýeden geçipdi. Bir dostumuz vardy, Abdurraufjan dip, Allah ona cennet-i firdevs versin. Hudaýyň dostlaryndandyr inşallah. Ol aýdardy, murabbi başad. Amma şart inki murabba bexori diýerdi. Murabbi başad. Be şartı inki murabba bexori diýerdi. Gowa adamyň düýbünde ýaşanyň peýdasy ýok, istifade etmelidir da. Murabbi başat. Bir murabbi var. Gowa adam, pirler, ewliyalar, ulamalar, hak Hudaýyň dostu ba, oň ýanyna gezmeň peýdasy ýok diýipdir. Murabba nahori. Şoň bir ilim çeşmesinden, Hudaý tanymak çeşmesinden, süýjülüginden datmasyň peýdasy ýok diýdi da. Bu adam Resulullah'ın yanına 150 bin sahabaların ortasına Peygamberin diyesinin eteğinden yapışıp Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam näme iste jar çekýärdi. Emma ýüreginde hak Resulullah'dan istifade edip ýokmuşdy. Madam oğrunça ve her hal bolondan oğrunça arak içýänmişdi. Rabi'at ibn Umeyye Müslümanlaryň adyna salan ýerde. Tamam tarihte musulmanlar, ulamalar narahat bolup emma imansyz dünýeden geçdi diýip aýdýarlar. Rabi'at ibn Umeyye şon çağırıp jar çekip Resulullah aleyhisselam'ın hutbasyny inni kefte aýdar emma şuň gurduny. Qala Rabi'a li Abi Bekr as-Siddiq radiyallahu anh inni ra'aytu fil manam ka'anni fi ardin mu'shiba mukhsiba wa kharajtu minha ila ardin mujdibatin kaliha ورأيتك في جامعة من حديد عند سرير إلى الحشر فقال الصديق إن صدقت رؤياك فستخرج من الإيمان إلى الكفر وأما أنا فإن ذلك ديني جمع لي في أشد الأشياء إلى يوم الحشر كذا في الإصابة. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in halife vaxtında Şirrabiyam yank Peygamberimizin jarçasıdy. Birun aýdypdyr, ey Ebu Bekir sen diş ýormany öktü diýipdir. Mene bir diş gördüm diýipdir. Dişimde bir ýaşyllyk gowy garalyp duran gowy ýerden, ýaşyllap duran otly ýerden öz erkim bilen takyr, susuz, otsuz ýere gaşyn ýörüýüp geçikýän diýipdir. Dişimde şunu gördüm diýipdir. Emma seni gördüm, gaýym demirin içinde sen saklagly duň. Oham sana da aýdylýa, tam mahşer meýdanyna çyly Ebu Bekir şoň içinde du diýilýä, şu dişiň ýorgudyny aýtyp berseň diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radiyallahu anh aýdypdyr, hak Resulullah'ın ýoldaşy. Eger dişiň dogry çyksa Allah'ın aýdany bolar diýipdir. Ýöne dişiň dogry çyksa sene bir iman dünýeden geçecek diýipdir. Yaşıllık imanın içinden çıkıp taptakır dünya ahiretin awarra etýän küfre gaşyn kafirlige geçecek diýipdir. Emma sen meni görüpsiň gaýym demirin içinde gaýym dun men imanım makam qymylymany imanın içinde gaýym durjagym ta kıyamet meýdanyna çeli diýipdir. Men çykmaýan imandan diýipdir. Sen diýişiň ýorgudy şo diýipdir. Jumi ali fi ashaddil ashya demir bir gaýym zat. Men Ebu Bekir Siddiq gaýym demirin içinde saklagly ýal, men imanım çykmaýar, men makam imanın içinde diýdigi diýipdir. Oň soňram Hazreti Ömer'in halife wagtynda bir waka bolýar. Bu gurrun geçdi, inni Hazreti Ömer'in halife wagtyna barýar. Hazreti Ömer odalkan eştensiňiz bilýänsiňiz gijelerde Medine-i Münewwerede aýlanýanmış. Bir ağlap duran, bir aldırap duran, bir titrap duran, yesir, yetim, adam, qarri, köplerçe gijelerde aýlanýanmış. Halkyň dadyna ýetişýänmiş. Oňam bir gije ýanyna Abdurrahman ibn Awf gelipdir, cennet bilen buşlanan adamlaryň biri. Menne saňa ýoldaş boljak bir gije bile aýlanaýl. Bolýar diýipdir, bile aýlanar diýipdir. Bile aýlanyp berdik, taştan bir öýüň çyrasy biziň gözümizde
çırası, çakırımı, yaktısı görünni, o tadı bir gecen yarın ışıkba, yür şoňa gaşyn diýdik go şoňa gitdik diye. فإذا باب مجاف على قوم لهم فيه أصوات مرتفعة ولغط. Şoň gaftynyň agdynda penjarasynyň ýanynda bardyk. Görsek şoň içinde galma galba. Keplere düşünüp bolanak ýöne gaty-gaty gülüşüp kepleşýärdiler. Ohum Hazreti Ömer maňa aýtdy, in Abdurrahman ibn Awf aýtýaşyny. Etedri beýti men hada? Kimin öýü bilýärmi diýdi. Men aýtdym, ýok taniýamak, bu kimin öýdügini bilemek. Ömer aýtdy, hada beytu Rabi'at ibn Umayya ve humul an şarb. Bi Rabi'at ibn Umayyaň öýü diýipdir. Men bilişimden arak içip duşula diýipdir. Fema tara? Näme maslahat gireýinmi öýü diýipdir. قال أرى أن قد أتينا ما نهى الله عز وجل. قال الله عز وجل لا تجسسوا. فانصرف عمر. Abdurrahman ibn Awf aýdypdyr. Ey halife diýipdir. Men maslahatym öýe girme diýipdir. Hudaý aýdýa, musulmanyň aýbynyň ýüzüne gezmesin diye biz men tejessüs etmeheli diýipdir. İçýän bolsa belli bolar öýe diýipdir. Musulmanyň aýbynyň ýüzüne gezmesin, men maslahatym girmesizlik öýüne diýipdir. Hazreti Ömer dogry aýdýan gideýil diýipdir. Gatyňrak ýolda gafyn kaksa, näme diýip belli boljak da. Dogry aýdýan Allahyň diýenini diýil, öwürleýil diýipdir. Öwürlipdirler. Bir de Hazreti Ömer'in halife wagtynda. Şu Hazreti Ömer'in zamanına yani haramzada yine barıptır. Hemişeki ağdalayan gürründür ey jawan musulman dogon. Adam yalňyşar, günäni uzaklaştırmada. Adam her günäge şaýet girişsin, hiç kim peýgamber däl. Men adam günäni uzak alyp gitmelidir. Adamın päli salim bolsun, niyeti salim bolsun. Ol deslaqı görürün ha. Asıl min muqaddeme deyip hyzmatyňyza ýetirenim şida. Şu hüwüs etýän zadyny ýetjek bolup, ahir bidiň dünnüden geçjekde. Bir neçe adamlar ba, hüwüs etýän zadyny etjek bolup, lamessek bolup gitýärler, mezhebine berýärler, bir toforlady bidiň bolup geçýärler. Ondan sonra yine Hazreti Ömer men şu haramzadi içilligini bilip meni şallaga yatırıptır. Ödünne tebeyyid etipdir, sen Hayber'de gez bir näçe gün diýipdir. Medine'de ýaşama hadir diýipdir. Felahiqa bi ardil Rum ve tenassara. Ahmoda Hayber'e barıp şu tadan oğrunça ya yoldaş tafbiya yeködi Mesihilere koşlaqana Rum'a gaşyn qaçyp gidip Heraklius'un hukmynyň etegine girip kafir bolup dünýeden ötüpdir. Yanqi murabbi başat murabba huridiyanna. O adamlaryň arasyny gezip din lezzetini dadaýyn niyetinde bolmaly boljak. Men özüme bir gowa adam däl, gowlara goşulyň, belkim Allah men gowlardan estin. Tüz Hudaýyň dostu bol adam. Indi bir adam zihnine sual gelýär da, iş adam Resulullah bilen oturuşupdyr, Ebu Bekir Siddiq oturuşupdyr. Niyetinde bir gowlaýlyk ýok da. Gerdemestan gert, eger meýkem resat, buý resat. Gerçi hem buý ne başat, ru'yeti işan besast. Gerdemestan gerd. Eger meýkem resat, buý resat. Gerçi hem buý ne başat, ru'yeti işan besast. Gowlaýyn diýen bolsaň, Hudaýyň dostlarynyň ýanyna bar, sana da birime Hudaýyň ışkyndan içererler diýipdir. Gowlaýyn diýen bolsaň, Hudaýyň dostlarynyň arasyna bar,
sana da Hudaýyň mehabbetinden bireme içirirler. Eger meýkem resat, bu resat. İçir mesele şu içip duqalı Hudaýyň ışkynyň İsa'syň meşamyny burnuňa barar dipdir. Gerçi hem bu ne başat, rü'yete işan besas. Mene hiç zat meşamymy burnuma gelmedi, hiç zat Hudaýyň ışkyndan dadyp bilmedim diýsen, gözläp dursaň da boş galmarsyň dipdir. Ýöne şu mezlisi gözläp dursaň da Hudaýdan bir pay alyp galarsyň dipdir. Gerdemestan gerd, eger meýkem resat, bu resat. Gerçi hem bu ne başat, rü'yete işan besas. İstifade edinýän niýetiň bolandan soňra, ay özüme gowlara gaşyn goşulyň jan Hudaýym diýsen, sana Hudaýyň ışkyndan içirselere o içirdigi gönönniň. Ýok içirmän dat garsaň o da gönönniň. Ay özler gönönüp işte Hudaýyň ışkyndan mene datmadym diýen isi geldi diýse ýene gönönniň. Ay maňa isi de gelmedi, ýöne gözläp agarly diýsen ýene kıyamat burun elinden tutar seni göwe bermez diýipdir. Daňatýança şu goşgyny okyp ýöne ışga diýip oturmaly. Daňatýança şu goşgyny okyp musulman ışga diýip oturmaly zatdaş. İstifade edinýän niýet bilen bolsa görüp kalsaň da boljak. Emma ol ýanky biçare istifade edinýän niýeti ýok. Pikri niýeti päli başga ýerde. Näder mana görüň? Ýoksa adam istifade edinýän niýeti bolsa, jan Hudaý gowluň bereketinden maňa diýsin nimella? Men iman baýlykdan aýyrma, iman baýlyk bilen dünýeden geçeýin nimella? Ýanky görüň şeytanyň bili döwüljek kemerşikan boljak da. Emma o päli pikri niýeti oň içinde dädi. Özi gowrusy şu tadamışdyk. Emma bir fiziki arasynda bolanyň oň peýdasy ýokmuş da. Bir päli, bir manasy ruhy şoň içine girmelimişdik da. Inniki hefte inşallah Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam hutbasyna aýdyly ýöne bir gurrunda aýdyn. Hazreti Osman halife bolanyny oňa adam ibertdirýän kadama. Hazreti Ömer dünýeden geçipdir, ol adam galypdyr şu Rumyň içinde, kafirliň içinde. Hazreti Osman halife bolanyny Osman Zün-Nureyn Resulullah'ın iki gyzy bilen izdivaç edin. Hazreti Ruqiyya, Hazreti Ümmü Kulsum bilen izdivaç edin. Adam ibertdir. Bardy şol Rabi'at ibn Umayyan tapda hamana ticaret eden şık bolup barmaly girişip şon tap dipdir. Şoňa aýt irji ila dinika we beledika wahfaz nasabaka we qarabataka min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Rabi'a sen Kureyş taifasından Resulullah yakin adam öwürliýiňi diýip aýt şoňa diýipdir. Häzirde wagtyň kan şeriň nirsinden öwürsen haýyrdyr diýip aýt şoňa diýipdir. Şeriň nirsinden öwürsen haýyrdyr diýip aýt, jaýyň ba häzir diýip aýt şoňa diýipdir. Emma onna ýok diýipdir, men diýipdir, barmaýan men bizar, men näme diýip onna ýyzyna gowy şu duşuna bir iman mat dünýeden ötüpdir.